Elin ayasyal ýerde bitirilen bir jüp taly baglygy. Ine Nurynyň atasy Baýlaganyň baryp revolýusiýadan ozal geçişdiren uly bagynyň bar galany. Häli-häzire çenli daýnada bu baga Baýlyň armudy diýerler. Ine şu armut agaçlarynyň aşagyna da yetimlikden ýaňa hor-homzy bolan nuru arkan ýatyp, hol ýokurda asyl-asyl bolup duran datly miwäniň iň bolmanyny ýekejejiginiň aşak gaçmagyna garaşyp, kän amtylypdy. O wagtlar urşuň iň bir agyr, ejerli ýyllardy. Maşgalanyň bar keşigi Baý Muhammediň evine düşen soň oňa ýeňillerdi. Ol daň agaryndan öýden çykyp, ol giýişlik garaňkylykda da dolanyp gelerdi. Ondan bütün gün öýde Nuryň ýeköýüdir. Ol şonda käwatlar öýden çykyp daga giderdi. Çeşmeýäniň boýununa gedelenjedirdi. Mün 1945-nji ýylyň ahyrynda Owa Sowetiniň başlygy Tagan Merdi Tagan ogly ähli ýetim çagalary ýygnap, olary Gyzylarwada alyp gidýär. Şo çagalaryň arasynda Nury hem bardy. 1945-nji ýylyň 20-nji awgustunda Gyzylarwad şäheriniň bilim bölüminiň ýürüýte buýrugy bilen Nury beýleki çagalar bilen bilelikde Gyzylarwadyň ýetimler mektep öýüne ýerleşdirilýär. Ýöne öz kiçi intibaradaky gaýgy alada Baý Muhammed öz gününe goýanok. Ol ahyr soňy 1947-nji ýylyň 27-nji martyna Nuryny öý alyp baýdýar. Tez wagtdan Baý Muhammed mürçedäki garnaşlarynyň ýanyna göçüp barýar. Soň Bäherdene göçýär, bu ýerde işe ýerleşýär. Mün 1951-nji ýylyň ýanwarynda ol Nury iýdegsiz bolmasyn diýip onu Bäherdeniň 11-nji çagalar mektep öýüne ýerleşdirýär. Bu mektep demir ýol wagzalynyň golaýyna ýerleşen soň iki ýana geçýän otlular penjereden görünür durdy. Günne günaşa bu ýollardan ençeme otlular geçýärdi. Şol otlary penjereden syňlaýan Nury elbetde uzak şäherler, ýurtlar barada arzuw edýärdi. Anha günlerde bir günem Nury sen men ýok alagada şol otlaryň biriniň beýline minip ýoly rawany bolýar. Emma Nurynyň garaşylmadyk syýahaty uzaga çekmeýär. Otly Marynyň demir ýol wagzalyna ýetenne Nuryny alyp galýar. Soň wagzalyň gapdalyna çağılar galy ganatyna tapşyrýarlar. Ýetimligiň gudawyny başdan geçiren kiçijik Nury şonda özüniň doglan günden bilen okdy. Netijede de Nuryň doglan wagty barada ne dogry maglumat peýda bolýar. 1951-nji ýylyň 30-njy maýynda da Nuryny Bayram Allaky 27-nji çağalar öýüne ýerleşdirýärler. Mün 1951-nji ýylyň Tomsunda Nurynyň bütün akbaryny keskitlen waka bolup geçýär. Çağalar öýünde gussul hally aýlanyp ýören Nury birdenkä üýtgüşük bir owaz eşdýär. Kalbyny lerdana getirýän ajaýyp bir mukam eşdýär.
ol saz çağalar öýüniň golaýjygynda ýerleşýän sazçylyk mekdebiniň penjeresinden eşdilýärdi. Şeýle jadylaýjy sazy eşdibem, hey arkaýyn durup bormy. Nuri boşluk bilen çekinibirräk edi, penjereden seretse. Päkide bir otogum edil orta arasyna, üýtgeşik bir saz guralynyň raýalyň başyna mährem bir aýal saz çalyp oturdy. Onun şo wagt bar ünsü çalýan sazynyňdy. Nurinyň bar ünsü şol sazdy. Soň serede oturulsa, ol aýal şol sazçylyk mekdebiniň muallimi ekeni. Ene şol melul edici prosotda Nurinyň kalbyny üýtgeşik bir duýgu oýanýar. Barıp en çemi ýyllar bäri gysyp gogurup barýan üýtgeşik bir tebiği güýç oýanýar. Şol ruhu güýjüň täsiri bilenem onu saz diýilen gudraty, onu öwrenmekligi, onu düşünmekligi isle oýanýar. Şeýdip Nuri ilkinji gezek sazçylyk mekdebiniň bosagasynda lätlýär. Öz ýaşyndan kiçik görünýän Nurinyň şo wagt 13 ýaşy bolsa-da, onu üýtgeşik zehiniň bardygyny duýmagy başaran şol ustad muallim Nuriny sazçylyk mektebine okup alýar. Ine şol günden başlap Nuri, şol mehriban muallimiň özüniň ilkinji halipatynyň iň bir görelli okuwçylarynyň biri bolýar. Şeýdibem ol sungat dilen gudratyň üýtgeşik dünýäsine aralaşýar. Sud medisina ekspertiniň 1953-nji ýylyň 20 apreline gelen netijesi boýunça Nurhal Mämmedowyň ýaşy, dogulun ýyly, aýy, güni anyklanylanna 1940-njy ýylyň 24-nji fevraly diýilip kesgitlenildi. Nur üçin inni wagt diýseň çalt geçýärdi. Hem çalt, hem gyzykly geçýärdi. Nur özüni köp üýtgeşikleriň bolup geçýändigini duýýardy. Hamala çağalyk geçmejek ýaly, çağalygyň kenaryna kän durdum. Bu dünýä durşuny sowally maňa, şo sowallaň jogabyny näme berdi?